Karar devletin täze ýamynyň galkynç döwrüne we döwbady bilen oňa barýan ýurdumyz ykdysadyýet, siýasat, ilm, bilim, saglyk saklaş, sport, şol sanly medeniýetde we sanatda uluşýar gazanýar. Bugunky gün türkmen halkymyz Türkmeniň medeniýetini, taryhyny, siýasatyny, ykdysadyýetini uluşýar gazanmak bilen dostluk, doganlyk, halkara gatnaşyklaryny, halkara hyzmatdaşlygy ýoly goýar. Ine şuňky gün hem Türkmenistanyň şekillendirişi muzeýine Saudi Arabistan padşahlygynyň Padşah Abdulaziz adyna ilmi merkeziniň ýerine ýetiriji başlygy Türki Al-Şuwaraýynyň ýolbaşçylygyny wekiliýetiniň asyrlaryň dowamyna iki mukaddes mesjidler, golyazmalaryň gözelligi we olaryň has seýrek duş gelýänleri atly sergi gurulýar. Bu sergide hem adından belli bolýar, Saudi Arabistan padşahlygynyň Ilmler Akademiýasynda seýrek duş gelýän golyazmalaryň asyl nusgalary halk köpçüligine ýetirildi. Ýagny ol golyazmalarda eýen irki döwürlerden başlap olaryň taryhy, şeýle hem Magtumul Piragynyň döredüjiligine bagyşlanan hem kitaplaryň hem golyazmalaryň nusgalary görkezilýär. Ýagny gurnalan sergilerde kitaplaryň asyl nusgalary, olaryň yerine ýetirileni, şeýle hem terjime eden halipalaryň şol sanly hem ýagny şolaryň wakalaryny, pursatlaryny beýan edýän maglumatlar halk köpçüligine ýetirildi. Mundan başga bu sergide ýagny iki mukaddes mesjidiň, ýagny Saudi Arabistan padşahlygynyň irki döwürlerden häzirki döwürlerdäki dini inançlary, şeýle hem olaryň taryhyna degişli maglumatlary, olaryň tebigaty, şol sanly binägerçilik sunatynyň irki döwürlerden häzirki döwürlere degişli fotosuratlarynyň sergisi hem halk köpçüligine ýetirildi. Mundan başga ýagny şol Saudi Arabistan padşahlygyna degişli medeni, ýagny şolaryň bir näçe däplerini beýan edýän bir näçe sergiler hem görmek bolýar. Mundan başga da şuňky geçirilýän bayramçylyk sergisi bilen bir hatarda biziň Türkmenistanyň şekillendirişi sunat muzeýimizde Ilmler Akademiýasyny, Türkmenistanyň Ilmler Akademiýasy we Saudi Arabistan padşahlygynyň Ilmler Akademiýasynyň bilelikde ýagny ilmi maslahaty geçirilýär. Bu ilmi maslahatda da elbetde şol gadim döwürlerde seýrek duş gelýän gozyalmalaryň taryhy, olarda beýan edilýän maglumatlar, olaryň fars dilinden arap diline terjime edilen görnüşleriniň ählisi barada giňişleýin gurrun berilýär. Ýagny olardan golyazmalaryň asyl nusgalary Abdullah bin Ahmed bin Muhammed ibn Kuddamanyň Al-Muqni fil Fiqh adly gozyalmasyna Magtumulynyň diwany, ýagny mundan başga da Tabarinyň taryhy ýatly kitaplaryň fars dilinden arap diline terjime edilen görnüşleri görkezilýär. Bu bolsa geljekde hem medeni ilmi gatnaşyklaryň has hem kämilleşmegine uly tergi berer. Bize medeniýetimizi, sungatymizi öwrenmäge, ösdürmäge, dünýä ýaýmagyna, şeýle hem daşary ýurtlar bilen gatnaşyk, medeni gatnaşyklar has hem kämilleşdirmäge döredýän giň mümkinçilikler üçin türkmen halkynyň milli lider Gahrman Arkadaly Gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Goý Gahrman Arkadaly Gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, tutýan tutumly işler rowajarsyn.